بسم الله الرحمن الرحيم. Yönü bir nükte aydın. Şehefte bir yaş oğlan geldi yanıma. Ağlap duhödü. Min kan günah ettim. Yaş oğlan bizden ne yaşı kiçi. Cavan oğlan. Kan tövbe ettim. Tövbam saklap bilemek näme deyilni. Canım menen narahattı. Gicelerde ağladım. Dua da ettim. Yine men şu günaha giriftar bolyan dura bilmeyen yolu näme? Yolunu dinimiz yolay diyer. Resulullah aleyhisselam ay diyer. Sahihul Bukhari'de var. فهل له من توبة؟ فقال نعم. ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله عز وجل فاعبد الله تعالى معهم ولا ترجع إلى أرضك. حديث صحيح. Bir alim adamdan soraptır. Men bitirken günah ettim, bana yol var mı? İdimi evrilmege deyiptir. Şu ürünü mübarek gözümüzün nuri, başımızın taci, aleme rahmet, tamam peygamberlerin taci Hazreti Muhammed Resulullah aleyhisselam mübarek doğduklarından çıkarıp adamlara gürrünmürttür sahabalara. Önkü zamanına bir adam kan günah edip bir alim adamın yanına varıp soraptır. Men kan günah ettim, şoň iyimi öwrilmege yol barmy deyipdir. Ol alim adam da cevap beripdir. Kim tobaň öwüne geçip biljek deyipdir. Tobaňda gaýym durjak bolsaň, palan ova, palan ýurda, palan hüjre, palan ýaňa bar. Şu tadavr adamlar vardır, he ora ibadatın içindedir, zikrin içinde, mollalygyň içinde, hulasa şu palan ýurtda kan arasda adamlar vardır, şolun içine koşul iyidine öwürlik gelme deyipdir. Toba gaýym durmaň, ulu kon asyl ýoluşyda. İşiň many bir hefte, bir ay, bir ýyl işiň etber. Niyazy boljak bolsa etber. Özüň sakla, imanyň sakla. Öýüňiz bilen, içeriň bilen müşkile düşük bolsa maslahatlaş. Bir hefte, bir ay, hi bolmasa 2 gün, 3 gün. Şidirek bir şymahal oturan mescidiňiz ýanyk bir huzi ilmi, bir medrese, bir mollalyk okulýan ýerde, ya qarilik okulýan ýerde, ya zikredilýän ýerde, zikredilýän ýerler hangah diýe pirleň oturýan ýerler. Şu tak barda 1 gün, 2 gün, 3 gün bir hefte qal, gursagyň ýüzüňiň nurdan dolu bolar, o hem öwürle baraga iş. Tobaň saklamaň ýoly bir arasta ýeri barıp 2-3 gün şolaň arasyna goşulmakda. Kuşilaňda aýyrmaly, hamuşetden dur goýmaly, ýa aýyrmaly. 3 gün, 4 gün her näçe wagt täjaý ba şolaň arasynda gezmeli. این اصل اولقان ýollar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.